5 al. Ahli dünya yalqımlı salam. Bugün bizim gepleşigimiz 8 Mart gününe bolýar. Ýaşuly, size de hoş geldiniz. Sağ ol, Çemen, hoş gördük. Çağıran için öğrenşat. Serhat Çemen, ne bu? Sizden tek 8 Mart bizim Türkmenistan'naki gelin gıyzamıdı. Sol sanma şeyini hem. Yetip gelen bahar bayramımız bilen çın yürekten kutlama bana olsa dedim. Gülör yüzümüz solmasın, vatandaşının mezur halı şuun kundakma çekip verin diyen anlamı. Yurduna, ata vatanına, öz ocağına, çağılarının arasına koğuştun. Neme şu arzular ediyen şu. Aydanınız gelsin Ýaşuly. Elnejemizem kutlaň bizden, bizim hemmämizden. Bizem Bağlar. öz ornumuzda hemme ayal gyzlarymyzy, zenalnymyzy kutlaýas Türkmeniýe birleşeliň bolup. Ene men sizi şu gün öz gepleşigimize çağırdım we ysagly zat çykdy da Ýaşuly. Ene görüşimiz ýaly bir näçe peristanowka bolupdy. Dünyada da, Amerikada da, Türkmenistanım şeýle neme diýip oýunlar çokçak bolup otyr. Ene men dünküde neme öz çatymny Ruslan Mäçiwiň goýan nemesini goýdum, paýlaşdym. Ol ýerde Türkmenistanyň Moskwadaky ilçisi Amerika inni gelmelimişin. Ve de ne Meret Orazow Meret Bayramçy nemeden wezipeden aýryp, paka nira goýaklary belli däl. Başga da habar New York'a da gelmeli yana biri Vepa Hacıyev. Bulam interesli zat. Men pikirimçe bärde Rossiýaň eli var. Ýaşuly. Sebäbi Orsiýada gowy tanýarlar. Biri KGB bolan, ikincisi nem swazlary var FSB zatlary bilen, dogrymy? Bular näçe bizim aktivistlarymyzy aldylar. Diňe Azaty Sakowy dädi, diňe menkin dädi, o mälik berdi, näme ady Allaberdiýew diýen şonu başda makka maşenik öz ýanyna getirdi. Alym alyp neme bilen pidaras bilen, ondan soň oýnap Azaty oň üstünden tutturup, ondan soň onam neme etdiler. Saldylar salmaly ýerine, indi olam ýok bärde. Başga da Saddam diýen bardy. Onam bir topar oýnadylar. Onam oýnanlaryny bilýäs kim oýnanyny onuň. Onam alyp gitdiler. Şarany olara karşı göreşdiler. Tohuma karşı. Şeýle, ýene bir aýtjak zadym Serdarym huýçyny getirdi Ýaşuly. Serdary başga işim getiräk, onuň atasy goýjak bolana ony. Onu huýçyny getirdi. Onu 2019-njy ýyldan taýynlap başladylar. Ýadyňyzda bolsa biz neme başladyk, protest zatlarymyzy başlapdyk şo wagtlar. Başga birini getirip halky köşeşdirjek boldular. Olam bolmady. Ýöne onda da indi Serdar şu 3-nji diktator bolupdyr. Şeýle, men pikirimçe Ýaşuly bärde Orsiýadyň ýene bir geze gaýtalajak Orsiýadyň oýny. Orsiýat Amerikada öz uje şpionlaryny gowun etip bilenak. Bärde uje olar halanaklarym nemeden aklarym, kabul eden aklar. Ýöne türkmenleri hiç kim şüphelenmeýler türkmenlerden. Dogry dämi? Men şeýle görýän. Türkmenler bärde gesip ýör, türkmenleri hiç kim sereden ak. Türkmenlerin kimdigini, nämedigini bilen aklar, bular näme diýip otyrlar? Orsiýatdaky ilçiýin bäre iýerdiler. Vepa Hacıyewi bäre iýerdiler. Şeýle de indi Vepa Hacıyew näme pars dilini gowulýar. Dogry dämi? Beý KGB'şnik Guşguda oturan makamaşynik myň nemesi bolan, nastavnigy, mentory bolan, pars dilini gowulýar, Eýranlylar bilen gowy işleşen. Henizem işleşip otyrlar. Ýene de bir goşup biljek zatym, men hemişe täzelikleri seredip otyn, zada edip otyn. Bular öz täzeliklerine habar goýsalar, hökman Eýran birinji nemede, strakadadyr, Ýaşuly. Birinji dur. Kim gutlany bolsa Eýran birinji gutlady, ondan soň başgalar gutlady diýip goýulýar. Ine şu ýerdenim görse bolýar bulan kimi goldap oturan. Men şunu goşjak, indi de söz size Ýaşuly. Baş üstüne. Sağ ol Çemen, çağıranın için.
Şu meseleni gozganyň üçin onsoň ustaýda bir adyny tutman geçeniň bar. Ol Niýasyň döwründe mundan bir 25-26 ýyl ozan ol Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistanyň umumy ilçisi edip bellenlen ol Aksultan Töreýew bar, Ataýew. Onun o başga işe geçýänligi sebäpli şol wezipeden aýryldy diýip ýazylar. Ol seredin men şol Aksultan mendenim kän ýaşaly. Ol şumalyny bolsa 81 ýa 82 ýaşynyň içinde. Ol nähili 81 ýaşly adam başga işe geçirip bilýär. Türkmenistanyň näme kadrgyçylygy barmy? Onu ol zordan özüni götürüp beren aýalaýyr aýsy wezipe bellecek käler. Binäme aňlady şol Türkmenistanyň kadrlaryň ýetmezçiligi düýbünden ýoklugyny aňlady. Şol häkimede hyzmat edip biläjek bir düşünjeli kadrlar aslında düýbünde ýok. Şoň üçin Aksultanam aýrypdyr. Ýöne Aksultan men onu gowtanýan şol men parlamenta deputat bolup barymda o Türkmenistanyň saglyk saklaýyş ministridir. Şeýle owadan gelşiklidenan. Ondan many Niýat öz aýal Moskwada bolansoň ýa-da Muza Alekseyevna Niýatyň aýal Moskwada ýaşaýar. Onun Türkmenistanyda kän delegasiýalar gelýär 91, 92, 93 ýyllarda şo Türkmenistan bilen söwda satyk energetika boýunça işleşmek barady. Ondan şo taýda şol özüniň aýaly mysalyny şol Aksultan Töreýewniň ýanyna alyp çykardy gelen delegasiýalar. O ýene biri bar, olam näme? Rzaýew diýip, şol ikisi. Olam TSP-siň başlygy ýa-da Prosoýuzyň başlygy Abad Rzaýewna şol ikisi. Ondan ilçe edip şol Amerika uğratdy ýa şondan märim şuwuna çelli oturan ýöne şol Aksultanyň şo taýda Amerikada ilçi bolup oturan ýyllaryny şuwuna çelli näme peýdali iş etdi diýse men şonu peýdali eden işini göremän halkymyz üçin ýa ýurdumyz üçin. Orada eden işi şol 95-nji ýyllar şol Türkmenistanyň wagon Türkmen nepis hallary çykaryp şo taýdaky diplomatik gulluklara paýlap sowgat berip ene şol taýda bitaraplyk statusyny aldylar bar. 95-nji ýylyň deka 10-njy deka. Bolly şo da başga edilen iş ýok. Şol sany ýa-da Meret Bayram şoň ýaly. Olam şo Aşgabatda institutyň rektorydy. O Niýasy ýaranjagyny edip beren, o studentlere ellerine plakat berip ýa-da Niýasy şöhret diýip beren ýaranjagyny berip. Olam şo tak edip beni bilemok. Olam 20-25 ýyl oturan bolmaly pesenden ilçi bolup. Washingtonda. O üçüncü ýyly ýanky ben azap geçtim de familiýasyny aýtmadym. O Esenaý dogdy bar. Olam ýa-da şol Moskwada ýyllar boýy soňky döwürlerde şol ilçi bolup işlän, ilçi däl, ol şugulçy bolup işlän hemde şol Türkmenistana garaşly bolan ýa Türkmenistanyň gırazdalary bolan ýa öňkü gırazdalary bolan adamlar iýerlemakda onuň başadyrlygy üçin bitiren hyzmatlary ýagny haramzadylykları gatykän. Sen ýa bir topar adamyň adyna azap geçdiňde şol Moskwadan Aşgabatda ekstradisiýa edilen. Şolary Orsiýadyň ýöreýte gulluklaryndan bilelikde işläp bilenem, şonuň ekstradisiýa edilmegine ýardam berenem, kömek edenem. Mene şol esen Aýdogdy. Aýdogdylar ozalym bardy, men bilemek şu haýsy Aýdogdyň ogly şu. Ozal Niýatyň döwründe hökümetde 2 sany Aýdogdy bar. Şoň üçin ýalňyşmazlyk üçin men diýmeýin haýsy biriň ogludygyny, ýöne şol Aýdogdylardan bolmaly. Bular atadan oglu geçýärdi, kesipler sebäp atasy näçe hökümete hyzmat eden bolsa, halky ezmäge kömek eden bolsa diýmek olaň ilen şanynyň şu hökümetde hyzmatdaşlygy. Şu taýda ol
Wepa var Hacı. Men sen aýdyşyň ýalym familiýasyny tutup oturman, ýöne aýdyşyňdan beter ol. Diýjek bolýan zatym ol professional, ýa-ni KGB-ni ýetişdiren kadr. Sen dogry bellep geçdiň ol. Ýa-ni pars dünýäsi bilen baglanyşly şolaň dilini bilýän, medeniýetini öwrenen, şol serhetde bolan. Ol bizim umumymyz var. Ýa-ni hem maksat. Adam makka çişik. Ýöne bir zat goşjak bäde bagyşlarsyňyz sözüňizi kesdim. O makka maşenyň oglum FSB'de işli. Şonam aýdyp goýaýym. Ne bulan hemmesem bir ýerde, bir nemede kaçolda, bir ojakda nemede otyryp, pişip otyrlar. Bede goşmaly adam neme o Meredov. Şonam goşmaly. Şolaň hemmesem şo bir strukturadan, bir nemeden çykan komiteçikler arasy. Owa Meredov ýöne ýerden Türkmenistany ol ýokary okuw jaýyna rektor bolmadan ol KGB bilen göndem göni baglanyşy bar ýa olaň öňünde borçy bar ýa şugulçy bolmak üçin gol çeken kagazlar bar. Öz-özünün Sowet zamanynda hiç kim rektor bolana. Bular o doga bitdi şol KGB bilen işleşen adamlar. Ene diýjek bolýan zatym Serhat, ene sen aýtdyň Wepa Hacıyev barady. Ene mene näme üçin Washingtona uğratdylar diýip, ýa Amerika uğratdylar diýen pikir dörede sen bir çetin aýdyp geçdiň. Bular professional aňyrdan şo KGB-ni ýetişdiren adam, Orsiýadan kirerken işläp bilen enne sonra daşynyň ýene bir ýaçaýka gerek, şo neytral hiç kim bilmedi ýaly. Enne bizde de kim neytralny bazalayan Türkmenistan. Diýmek şo taýdaky emani kadrlar çarşyp özüni Wepaly kadrlary ýetişdirme. Diýmek ýa-ni Meret Bayram öz öňüne goýulan wezipany ýerine ýetiren, ýa-ni şol Amerikadaky aktivistleri, ýa rejime garşy çykýan, ýa çykyp gelýän adamlary geregiçe liderlap bilen ýa şolar iş bir şuňaçylyk, ene işçilik tutulan agam ekstradisiýa edilen. Demek şu Wepa Hacıyewiň şo tak barmagy bilen ene bir topar zatlary bizim halkymyzyň şo taýda ýaşaýan türkmenleriň üns bermegi gerek. Näme üçin? Tapmanyň biraz öň wagt ýa-ni Amerikada ýurtdaşlarymyz çagyrýar, näme diýär, hataba durun, aýyna biz kömek etjek, näme etjek diýip biraz ýa wizaňyz, pasportyňyzy düzeltjek diýip ilçixanaň eden çykyşy bar. Diýmek şular şo taýda dany ýygnaýan adamlar kim nirde ýaşaýar, näme iş edýär, näme bilen mesullanýar, ýa haçan geldi Amerika. Demek şu meselede adamlarym samsyklar bize aýtdyk wagtyny barman, aýtman diýmen, bu zatlar sizi kartoteka salmak üçin oýnalýan oýun. Näder Hacıyew barandan soň nähil oýun oýnanjak, ol düşünipdirler. Täbemede bir Ženevada ýa-da Şweyçariýada diňe şol Niýafta urunmary rejime garşy bolan bir adam ýaşaýar türkmenlerden. Olam Garaja. Ol ýeme Daýan jurnalyň sponsory. Konmen owadaşym malýada gyzlar batdy. Ene şo bar başy Şweyçariýada ýa-ni şo fiýaty gaçyp atylgy berilen ýa-da alan adam ýok. Ondan o taýda oňa ýa-ni politsiýa gösterýär-de Rusya. Oňa meýdan ýok, o taýda şu adamlary iýerlema. Demek Amerika uğradýarlar. Şoň üçin ýene şu taýdan bir gezek ýüzlenmekçi halkymyza şu Amerika göçüp giderleri durly sebäpler boýunça green card bilenmi ýa başga bir ýol bilen okuw üçinmi? Hiç açan şu ilçixana tapysyny kakman, şolardan kömegem islemen ýa şolaryň ýalan sözlerine ynanman diýjek bolýar. Sebäpsiz ýöreýte kartoteka salarlar, soňra siziň boýnuňyzda dakarlar, ýygyňyzda dogan garyndaşlaryňyz bar. Diýmek oger şol gowy ýaşajak bolsa, onda siz bize hyzmat etmeli. Meselen çemen öre ene liderler nirde ýaşaýar, nire barýar, kim bilen dowşuşýar, şeňmi? Olam şolar ýalyk olara informasiýa gerek bolsa. Ene şoň üçin sizden bir serhat bırak bolun şu meselede elbette Amerika demokratiýanyň döwleti ýöne o taýda hiç garantiýa ýok KGB agentlerinin. Şoň üçin diýjek bolýan zatym Wepa Hacıyew
Ýöne yara şotak uğradylar. Indi onu barlak görmek üçin ine çemen sebäpden Ženewa gitmegem gerekär, Türkmenistana barmagym gerekär, öýüdi barda sedim üstüme. Ine näse Yaşalı. bolsa. Ha, Kapısı açık bolsun, ay doğdu yığınam, şu hacı yığınam, barayın, çağırsınlar beni. Gönü var ya. ya sen çağırmasalar bararsın. O miting Bararım, yapmak. bararım. Nesibeden mi? Arada Yaşalı. o arada gurrun yok semen ýöne äti ýaşly elden bermän diýjek böyle olur öýler üçin figura, biz üçin figura da. Olar şol haram rejimin gullukçysy. Olar şol häkimeti elden bermejek bolup öz pozisiýalaryny berkitmek üçin hem de şol Amerikada ýaşaýan türkmen illeşlemede öz haram maksatlar üçin ullanmak üçin ene hajyfy sotak uğrady. Hajyfy mar, ondan ol akbabek tagan var. Olam Nevit Dağdan hajyf ýal bilen ikisem sotaýda Nevit Dağı. Sen o şol ýa-da bizim ol balkally ýomutlamyzdan malya. Men hayran, yaşalı, men hayran olara. Hayranam bolsaň şol ine edýän işler, jenayetlerim görnüpdi. Ýani şu taýda şolun perestanovkasyny kadrlar meselesi o taýda ol Amerika bilen Türkmenistan arasy gowlaşdyrmaýa halkymyza peýda bolsun diýip ol adamlar o taýda oturdular. Eger oturduran bolsa şunça ýyllar Meret Bayram näme hiç taýdym ýok. Ana ol ýazyşyna göre o di 6 milyon dolar var diýerdi emle. O nirden alyp durar 25 ýylda 6 milyon dolar. Näme her aýda 25 000 dolar aýlygy barmy? Ýok, on ýyl aýlyk bar. Bolsa 10 000-dan 10 000-a ýetýän ýa olum ýok ilçilerin içinde. O Türkmenistan prezidentiniň resmi aýlygy 10 000 dolar borda, onsoň Amerikadaky ilçisi 10 000 dolar alar. Ýok, 5 000 ýokdur ýa 3 000 dolar ýal galyna mogurluk. Ene şeýdip ýoşuk bilen şol Amerikada mülk edinen pul ýörnän o enne ona bir işin goýaslar ýok. Ol işgana içinden bir ýerlerde ullanyrlar. Hatta ölýänçe. O barda gurrun ýok. Ýöne diýjek bolýan zadym şu taýda şu ema Türkmenistan tarapynyň oýnan oýuny ol halkyň bähbidine däl, halkyň garşysyna. Şu ema şu kadr çalışmagam, o kadr çalışanyň peýdasy näme sistema ýetgemese. Ana Niyaz her 6 aýdan ministrler çalışýar, ýüzlerçe ministr çalışdy. Näme ýetgedi? İşte Gurbanguly näçe ministr çalışdy, näme ýetgedi? Hiçtatmyň ogly näçesin çalışdy, näme ýetgedi? Hiçtat. Bu kadr perestanowkadan halka döwlete bähbitli geljek wagty ýok. Ýöne şolun ozal edip oturan jenayetlerini göz öňüne tutanda ýanky esen aýda oldy ýa we pahazypam şol Amerika tutak uğradylýanyň sebäbi şu taýda azat erkin ýaşap beren Türkmen illeşlemedi, ýurtdaşlygymyzy, Türkmenistan öňkü ýaşy wagtky grazdalaryny iýerlemek bilen bağlaşykly. Men şeý diýip düşünýän, şeý diýip görýän. Yani şonu halkymyzyň dikkatyna ýetireýin diýdim gysgaça ýagdaýda. Doğru aýdýaňyz yaşalı, ýöne menem näme deýin? Goşak zadym bar. Bärde biz men kollegam bar, men işdeşim bar, Nurul Rahimbekov. Biz ikimiz häzir birnäçe işler henizem edip otyrs we Nurul häzir think tank diýen zat açdy we sanksionly spisklar zatlary ýazyp otyr, edip otyr, gurnap otyr. Biz hem inni şulaňam üstünden işläp başlarys. Näme bolsa da edip biz hem ýetireriz bu zatlary. Ýetirmeli ýerlerini. Bärde Amerika, bir Türkmenistanda Trump geldi, Trump gelmedi, bize tapaut bermeye yaşalı. Yani Noymam çıkardılar eyyam. Christian Noymy. Başkalarım çıkarıp otirlar uja. Trump bärde prosta horoz ýaly özüne alyp bary, ýöne işlerini nemet bilmez, geçirip bilmez öz etjek işlerini. Ýöne käbir zatlarda men Trumpy goldaýan. Näme-de şu Iran bilen bolup duran zatda men Trumpy goldaýan. Çynmaýdyn. Bu doğru zat sebäbi ol ýerde уже не только автократия, не только teokratия, diňe nemeler däldi we hak hukuklary da garşy däldi. Bular eýam dünýädäki hemme terrorizmler Iranyň işi, Iranyň eli ýaşaly. Men şeýle görýän şu zatlary. Şoň üçin bir ýerde men Trumpy goldaýan we
Kär başka zatlarda da kol diyen, yani onu men už nemede oturmayın, koşu oturmayın. Açacak zatım yönü, demokratiya все равно bärde işläp dur, yaşılay. Demokratlaryň özlerem bir toparlanşyp zat edip işler geçirip otirler. Soňky döwürlerde seretseňiz bir näçe saýlawlarda zatlarda уже demokratlar ýeňip geçdiler. Talariko öz nemesini ýeňdi, конечно, bu demokratlaryň arasyna neme ýöne men pikirimçe geljekde de ol ýeňer diýip pikir edýän. Şeýle. Taşda demokratlarym elini alyp başladylar уже. Nemeni güýje. Şeýle. Trump'ın Epstein zatlarım уже onu saljak yerine salıp otyr. Bir topar уже yanıp başladyr ol Epstein faillardan. E, Bu zatlaryň hemmesiniň hem nemesi açylar. Men şeýle görýän. Trump'ın adamlary hem hali ýanýarlar geljekde. Türkmenlerim, orsularyň özüne işinde ýanýarlar. Olaňam işler puç bolarlar, ýaşuly. Ee, Biz prosta dowam etmeli işlemizi. Beýdip geplemän otursak, beýdip hemmesem gorkup otursa, bular etjek işlerini edip oturarlar. Türkiýede edip oturan işleri ýaly edip, ýaşuly. Türkde nätdiler ana bir topar aktivistlary nemetjek bolup beýdip, onu iýerdiler, onu nemetdiler, onu urdular, muny nemetdiler. Öldürenler bardyr, ýaşuly. Biz bilmeýäsa, dogrymy? Так что bu işleri bärde beýdip goýmaz. Mene уже bir näçe adamlara da öwretdim. FSB, CRU taraplara ýazmalysyny. Türkmen döwleti, Türkmen diktatorlary, sizin prosta tak edýän işleriniz prosta tak geçmez, çykmaz. Makka maşenik maňa geçen ýyl neme e-mail iýerip ber. Gorkujak bolup. Sen adresini tapdyň diýip. Tap meň adresimi, ýöne men seni mäli sokyn. Ganjyk. Beýdip gorkozanyň maňa hiç neme etmeýär. Так что orslar sizem okuyun men sokmaly ýerine. Makka maşenin edip oturan zatlar bu orslaň FSB edip oturan zatlary. Уже aýdylmaly ýerine, ýetirilmeli ýerine ýetirip durun. We de işlemeli ýerde de men işläp otyryň. Türkmenler özüňiz görersiňiz bir gün. Уже men eden işlerim miwe alyp otyr. Göreriz kim ýeňer türkmenler. Hiç kimi korkusup bilmersiňiz. Siz bizi öldürseňiz hem biziň işlemiz dowam eder. Şeýle. Berekelle. Berekelle açama. Sağ ol şu aýdan sözleриň üçin ören minnetdar sana. Seret inni şol iksany hakyky KGB adamdy da ekesem. Inni esen aýda oduýsam bir pasajypam. Bir Uzal aslında Orsiýanyň strukturasyna bagly bolan adamlar. Inni men pikir edýän şolary eden jenaýatlarynyň ýemesini dasiýasyny ýygnap Amerikan mesela kongresmenlerine, demokratlaryna, respublikanslaryna ya prokuraturasyna ýetirmeli enesi döwletiňizde neytral Türkmenistany ilçhanasyny açan Türkmenistan ýa-ni şugulhanasyny işleýän adamlar ene послужной списоги ya terjemehar şulardan bar. Bular demokratiýa tarapdardary, demokratiýany öldürýän adam. Ene şular ya послужной emelerini bulan eden jenaýatlaryny sen bir çetin aýdyp geçdiň-de Moskwada kimler tutuldy? Ya Türkmenistany kimler ekstradisiýa edildi? Kimiň döwründe Moskwada ilçi kimdi? Wepa Hacıyev näme her sapar ýa-ni bu Birleşen Milletler Guramasynyň goşugyna barp ýalyn sözler gaýdýar. Her sapar berilen soraglary ýalyn jogap berdi. Şonuň hemmesini çykaryp stenogramma goşulmaly edaralary goşurarsyň töweleme ene sen mar o taýda bar başga adamlar biziň bäzi Guruji Mejlisiniň agdasy bar. Olnur Şaryeva. Ýene bar ýazyn İnglisden töweleme, İnglisden özünden gowulýan. Ýazynda ýetişdiň bizim elle bar emmelemiz, maglumatlarymyzy size ýetireli. Size maňarda ýetirmeli ýerine, siz bilýän gaýta gapy açmalygyny kime ýetitmeli. Ýöne şol Türkmenistanyň ilçihanasyny ýatdan çykarman şemen. Ana göre öyle batyr bolsa çyksynlar siz bilen görleşdirdi. Ýok ol Meret Bayram kyýal aynan anasını kapyň ensesine giyip oturjak bolsa, ene bilerim o zenançada ýok da, ýöne biziň zenanlarymyz baýdak käli, o zenanyň degine de durup bilmeýär o heýwaly.
Ýöne diýjek bolýan zat şu tarapdan hereket edilse, has oňaýly we önjeli bolmaka diýip pikir edýän. Ýaşul nesip biz ana olaňa möňüne bardyk, kapsyna bardyk, oturdygam, etmeli işem etdigem, türkleňem kapsyna bardyk, onam etdik. Bärde bizi gorkusyp bilmersiňizini. Orslaňam kapsyna bardym, aýtjak zatlam aýtdym, etmeli zatlam etdim. Adymam bilýärler, zadymam bilýärler. Biz hiç gaýsyňyzdan gorkamjak. Bizi beýtnem etmek gerek däl. Men Türkmenistanyny gezen ýerimni etjek zadym etdim. Aýdýan men migrasiýa baryp nem etdim. Siz hak hukuklary bozup otyrsyňyz. Adamlar ne çykyp bilenak, ne girip bilenak diýip migrasiýaň özüni gygyrdym. Adamları öldürüp otyrsyňyz diýdim. Türkmenistanyň içinde eden bolsam näme men bärde gorkaryn olardan ýaşuly. Kim olar? Hakykatyn. Kim o Hakykatyn. musarlar kim? Biz Türkmen, biz oğuz. Olar mankurtlar, olar hiç kim bize. Türkmenler, sizem diýiziňizden galyňyny. Boldy şo beýip oturşuňyz. Siz kim? Siz Türkmenmi ýa-da nemelermi? Yaşmakdaky gezen gyzlarmy? Men düşünemak şoňa. Ne bala boldyňyz, ne bala gorkup ýatyňyz, hemmäňizem ýorgonlaň aşagyny. Boldy şo, boldy ediň. Özleri yanarlar. Haramzadalar. Her gaýsynyň atlaryny bilýäs, zatlaryny bilýäs. Özüňizem bize de ýetirip duruň her gaýsynyň adyny. Ýygnamaly şu zatlary, kartoteka etmeli. Vepa Hacıyev bolsun, Makka Maşenik bolsun, oň nemesi Halipa diýen haramzadasy. O aňyrda Çekiýada oturan propagandon haramzada bolsun. Hemmesem bardyr spisikde. Hiç gaýsyňyzam çykmarsyňyz spisikden. Her gaýsyňyzyň ady, zady hemmämiz bilýäs. Hiç gaýsyňyzam ýadymyzdan çykarmarys. Nesibeden her gaýsyňyzam tutarys. Sallarys özüňizem. Sallamaly ýerden. Ýaşuly men şeýle görýän, şu häzir bular orslaň nemlerini, ýumuşlaryny edip otyrlar. Maňa aýtdylar Vepa Hacıyewy ссылка hökmünde ýiberdiler diýler. Men muňa ynanmyn, ссылка dälbi. Bu ссылка däl, bu KGBшник we funksioner. Häzir diňe Türkmenistanyň emes däldi, Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, bularam öňkü funksionerler gelip durlar ýaşuly. Imенно Amerika. Bunu biz häzir çykarýas. Men häzir bir gowy makala ýazyp otyn ýaşuly. Biz at barada men çykararym buny. We de goýarys, öz think tankymyzda da goýarys, başga ýerde men ýetiren we nemeleri de, kongressmen zatlary da ýetiren nesibetini. Onu hökman. Şeýle. Eýdip beýdip biz sürawno işi ýerine ýetireriz. Nesibetini biz hemmämiz bir bolup galyp bilsek, biz уже давно bu haramzadalar aýryp bilerdik ýerine. Ýa-da çemen birinden sağ bolsun aýdasym gelýär, ine şular ýaly öňde goýan maksatlaryň bar, şolary ýetmegi men sana da arzuw edýän, ýetersiňem bilýän o. Nesip ýaşly. Agyrdyr bu iş elbetde o ýöneşdi. Sen ýanynda durup sen bilen şol işleri bile etjek adamlary da o. Sağ bolsun aýdýan şo edilerim. O ýöne ýaşly elden bermän, düşmanymyzdan tanamak bilmek gerekdir. Türkmeniň bir sözü bar, düşmanyň peşede bolsa şon pilçe gördü. Bulan haramzadaly dünýäde adam karşylyklardan kän ýokarda durdy ýa pes bolamsan, olar şo ýeňseden urýardy. Maňlaýyna gelip hiç demişler diýip bilmegän. Bulan oýny şol. Ýöne şol aýtýan gaýtysmy şol hemme dasiýasyny ýetirmeli Amerikan kongressmenlerine de, ömesine de, Gos departamentine de. Oy bilseler kimlen şo takbaranlygy. Näme üçin ertelerligine çeldi. Täp mal ol atalogul nät hakymydyny saklajagyny bilmä. Halkyň meni göz açyly çemen. Bunun hatda 1 ýyl 2 ýyl ozal gören türkmen bilen ýok bildi. Indi gördüler ağlanyp düşüdügüne düşürmüşe ýetenlikler. Häzir o Eýranda turan uruşa da bular hiç öz garşylygyny görkezdenat, halkam gowranat erti
Indi şu mahal bolup geçen ya un birce çetin aýdyp beri Türkmenler kartoşkasyna çäde Iranyň metriýadilerdi. Indi uruşturdy bol otaýdan hiç ýyl produkty gelene. Hemme bakalar galyny adamlar ozal aýda 1 kilo eti ýan bolsa indi 3 aýda 1 kilo ni bilmeýär. Ýagdaý kynlaşdy. Hatda Ýewropada da kynlaşdy. Uruşyň ýetiren ýany gaty uly. Ya ýetirip dur häzir. Şoň üçin ýurtdaşlarymyzdan meňe meçe haýşym gaty dogry goýdyň soragy indi dizinden galmaly adamy aýaga dik durmaly, hak hukuky üçin görüşmeli. Ol bir belli adamlaryň işi däl, bu bütün halkyň meselesi. Senin, menim, ýenem birim, bizim özüne ýeterli gülýal durmuşymyz bar çemen. Yani o taýda halkymyz göz gulban ýagdaýda ýaşap oturka bizim beýdip garadan serede oturmamız bir parterde ol bir watanyna ikilik etmek bolýar. Mene şey diýip kabul edýän. Senem şey diýip düşünýän, men seni tanıyan, görüşmesegem edip oturan işlerine baka berýän. Tuweleme, soňuna çel alyp gider, gitjek gerim, hemme jogapkarçylyga çekilir. Nuşmal şu dünýäde turan uruş sen aýtdyň da Trumpy bir tarapdan gollaýan diýip. Görýän bana Maduro'ny tutup getirdiler jogapkarçylyga. Indi häzir şol Iran bilen bular düşüşmekçi. Onun ertesi gün göreli Putin dostu bilen belki bular ýene ýakalaşar. Ahir soň region häzir şu Iranyň ahyrjy demese dargasa bu Orsiýetde akan darga diýmek Merkezi Aziýada şular tabyn bolup oturan döwletler. Nesip ýaşly. Başyna akyr gitmeli bor, men şonu aýdyp gelýär. Indi ştaýda söhbetdeşligimizi jemlesek, çemen dünýä ýüzüşmal bolaşypdyr. Ana görüp otur bizim dowletler goňşy dowletimizde ýani Iran Respublikasy İslam Respublikasyna bolup turan ýagdaýlar halkymyzyň peýdasyna däl bir tarapdan peýdasyna iki taraplaýyn bolup durdy. Ýöne şol Türkmen regiony bir zat üýtgemeli-de. Diňe Türkmenistan ýeki özüň içini üýtgedip bolana daş tawara üýtgemese. Bize endi daşynyň üýtgen situasiýa Türkmenistanyň içini üýtgetmäge uly täsir eder. Diňe bize Türkmenlere däl ol goňşy döwlet Özbek, Kazak, Kyrgyz, Täjik hemmejigine Kawkaz respublikalaryna diýjek bolýan lazım şol öňkü aýdaýly Orsiýede ýa-ni tabyn bolup oturan ya Orsiýedyň dik meşerdarlary bolan döwletler hemmejigine Türkmeni ýagdaýda üýtgeçlik bolup geçermeli. Esasan şu mandiýaldy Kazakstanyň agyr bolup dur, onu aýtmak gerek. Sebäp Orsiýet ýa-da Putin öz kömekçileriniň üstüne gaty uly basyşlar edýär. Şoň üçin bizim şu zatlar bilmemiz gerek Türkmenler bar. Böyle çemen kan wagtyňyzy alyp oturmaýyn, sizem ýarasyz üstüne otursunuz, öňe şonda da şu meseleni wajyp diýip orta çykardyň, sag bol, Taňry ýarkasyň ören minnetdar. Şeydip wagtar duşup çykyş edip durally. İşiňizde ullukan üstünlük arzu edýän çemin. Sağ olun ýaşly, Taňry ýalkasyn. Bile bolsun. Bile bolsun. Menem öz gezegimde ýene bir gezeg ähli zananlary 8 martdan gutulajak we hemmämiz arzu azatlyk, erkinlik, bagyt. Hemmämizem biz bagtly bolsak, dünýäde bagtly bolar. Allah hakiki. Sağ ol. Eden arzu olan için menem goşulşýan çemin. Sağlıkta görüşelim. Canly sağ olsun ýaşly. Çağıranın için ören minnettar. Taňry ýalkasyn. Sağlıkta görüşelim. Ben barcak olsam izinde halkım bilen var ya. Yeki özüm var ama o. Yadından çıkarma sen. Seni çağırma. Men diye baraksın gelse var ya. Sen gelse var.